Soramdy öwräkde-de getiripdi we-de, Welil Hafiz Suýuti rahimehullah risaletun semmaha Tenbiul Gabi bi tebreeti Ibn Arabi diýip, Allama Suýuti rahmetullahi aleýh gelipdir Ibn Arabiň hakynda, şoň hakynda töhmet urýanlaryň hakynda kitap ýazypdyr, açyklapdyr, düşündiripdir. Sen onda bir agyz aýt-da, Allama Suýuti-de kafir bolupdyr diýdi anda. He? Şeý diýme bolýanda sen. Allama Sýuti rahmetullahi aleýhi adamda gelip Ibn Arabyň tebreehiniň hakynda, şonuň günäkär däldiginiň hakynda we şonuň alyp barýanlarynyň dogrulygynyň hakynda jüdägäne bir kitap ýazypdyr. Ummat yslamyň şuň hakynda şuň hakynda iki nazary bar. Olar nagadar gelip oňa kafir diýip gelipýär. Bir adama kafir diýmeklikde çörek çykanak. Biz bir gapdalyny tutduk ki biziň ulamaýy muhakkygymyz tutupdyr. Gelipdi şuň hakynda indi barahym şu forum şuny şeý diýip gelmeklik musulman dogan. Şuňa saňa ertir kyýamat güni näme jogap bermeli? Geldi-de şul adam musulman boldy. Ine bolsa ulamalar açyklapdyr-da. We bir musulmana kafir diýmeklik ynsany imandan çykarýar, heleýiňi hem talak etýär. Ertir kyýamat güni şuňa näme jogap bermeli? Şu wagt nauzubilla Ibn Arabi maňa men şoňa kafir diýmekligim bilen maňa sogap barmy? Ýa Ebu Jähl şu wagt men kafir diýmekligim bilen maňa sogap barmy? Men şu wagt oturyp tesbih sanayyn, şeýtan lagnatullahi aleýh, şeýtan lagnatullahi aleýh. Şundan maňa sogap barmy? Musulman doganym, etmeli etmeli iş belli. Bu musulmanyň hakynda-da näçe nezer bar? Iki däne nezer bar. Öwretde Allama Şami rahmetullahi aleyh nagadar agwallary getirýär ştada. O falan alym beý diýdi, falan alym beý diýdi, beşeý diýdi, oň kep şeýle bolýar, muň kep şeýle bolýar. O ahyrda şeýle diýipdir ki, "Wala takfu ma leysa leke bihi ilm." Şu mesele ki sen bir bileňok dogry haýsylygyny. Sen şuň hakynda durma diýýär Allah Taala. Bir gapdal ýamanlapdy, bir gapdal öwüpdi. Biz şoň bir musbet tarapyny tutduk, aga şuň şu aýtýan kefi wahdetul wujud bolsun, şu hetde biz şuny bir nezeri mesele, bir zowgy mesele, hiç bir agydeti meselede biziň ulakalymyz şuny açyk gapdyr. Biz şuny şu form düşünýäris. Ibn Arabiň hakynda-da musulman dogan biziň nezerimiz şi. Indi gelipdir wagtyky Mowlana Omar Serbazi rahmetullahi aleýhden gelip ol bir siri bar Eş'ar Sufiýa hakynda soralypdy barahym Ibn Arabiň hakynda we şoňa meňzeş adamlaryň Eş'aryky barahym bir geňräk geňräk gep bar. Şoň hakynda soranda ahmagyky şeýle bir adamlar dil ýetirse diýip aýtýar musulman dogan şol şu mebna bilen aýtýar ki Ibn Arabini weli tanýar we şonuň hakynda ýazylan keplerde näme diýýär ýehudyň zadyň aýdan kepi diýip tanýar. Nagadar keplerde bar ony her bir adam düşünip bilenok musulman dogan. Nagadar kepler bar, her bir adam düşünip bilenok. Ine rekam ode, Käbejan tagsyr. Kerim Merdi ahun rahmetullahyň ogly. Bir tarap ýanynda oturdyk, bir palança sagat ikimiz oturyp bir gürrüňdeş bolduk. Şonda bir wakany tarif etdi. Abdulwahab ahun rahmetullahi aleý, Kerim Merdi ahun tagsyr rahmetullahyň şägirdi. Hä, ussady, hawa. Abdulwahab ahun rahmetullahi aleýiň ýanynda men oturdym diýýär. Abdulwahab ahun rahmetullahi aleý diýýär, dädesine gürrüň beripdir dany, ogluna gürrüň beripdir. Kerim Merdi ahun rahmetullahi aleý, ýaňky Käbejan öz ogluna gürrüň beripdir. Maňa-da Käbejan gürrüň berdi. Kerim Merdi ahun Tagsyr rahmetullahi Tagsyryň ýanynda oturan bolmaly. Tagsyr bir ýere gidipdir, bir aýdypdyr, Tagsyryň kitabynyň gapdallarynda bir süri şeýerler bar diýýär. Oňam Kerim Merdi ahun Tagsyr şeýle gözläp duran bolmaly. Oňam Tagsyr aňyrdan gelipdir, Kemjan diýipdir. Näme gözleýäň? Hä, bu şygyrlymy? Muny her kim her kim düşünýän nädir muny diýipdir. Bu ähli halyňkydyr bu diýipdir. Nagadar kepler bar, her kim düşünip bilmeýär musulman dogan. Bu bir wagyýet görüň. Munda hakynda musulman doganym nezerimiz şi. Bir tarapdan kafir diýipdirler, zyndyk diýipdirler, falan diýipdirler. Ertir kyýamatda her kim öz jogabyn berjek. Bu gapdandan Allame Süýsi rahmetullahi aleýhi adamlar kitap ýazypdyrlar, tarif edipdirler, temjid edipdirler. We şuny açyklapdyrlar, şuňa aýdylýan kepler ýehudyň kefi diýipdirler. Biz musulman dogan şu gapdan tutduk. O wahdetul wujud diýem ki, sen şuny şu bir açyklaýarsyň. Biziň ol esen agydamyzda da esen wahdetul wujud biziň ýanymyzda esen agyda hesap bolmaýar. Esen şundan kim aýdypdyr, kim defa edipdir? Maksat näme? Maksat şu ki barahym baba her bir musulmana entejik sen şoň aýtýan kefini düşünmäniň bilen kafir diýip gyýçyk edip bermeliler gürrüň musulman dogan. Kim mundan hiç bir ummata barahym şu kun çörek çykmaýar. Ondan şu daýdan barah ýani bagan Allah seni hidaýat etsin. Sen gelip şu meseläň hakynda Ibn Arabiň hakynda rahmetullahi aleyh diýme şoňa. Ibn Ali rahmetullahi aleyh hakynda we şoňa meňzeş barahym Şuň agydasy wähdel wujudu şeý diýip bir gapdal aýtmaklyk, jamaat tebligde muňsuny ýüklemeklik, oň üstünden Nedaýy Yslamyňda bar ahym, oň onda oňusyny ýüklemeklik, küllen hemme zady gatym garym edip bir tarapa aýtmaklyk musulman dogan, men açyk aýdaýyn, sen şu meseläň hakynda sen mejbur etýärler. Sen bir gije düşüpdirsiň ki şu kepleri agzap bar ahym musulmanlar agzalyk salyp bir-birine yhtilaf okajak bolup, ondan muny ýürek galatjak bolup sen külen Ittihad-y Ähli Sünnet we Jemaat aradan aýyrmaklyga zähmet çekip duran adam. Allah Taala seni hidaýat etsin.